Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Salam mehriban dogonlar. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky bu hepdelik dowamly gepleşigini taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, Dünya Türkmenler gepleşigimiň bugunky sanyny Türkmenistanyňky we Türkiýedäki dinleyijilerimizden gelip gowuşýan köp sanly isleglerini nazarda tutup, Türkiýede kanuny ýagdaýda işlemeň şertlerini gönükdirýär. Dinleyijilerimiziň Azatlyk radiosyna iýeren sowallaryna gepleşigimiziň mehmany hukuk geňeşçisi Türkpermit geňeşdarlyk firmasynyň başlygy Murat Erşahin jogap berer. Murat Erşahin, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenler gepleşigine hoş geldiňiz. Teşekkür ederim Döwlet Bey, hoş bulduk. Murat Erşahin, Türkiýanyň İş we Sosial Üçinçilik Ministrligi Goloýda 2017-nji ýylda iş ruhsatyny alan zähmet migrantlarynyň sanyny çap etdi. Şol sanawda Türkmenistanyň iş ruhsatyny alan migrantlarynyň köpçülik taýdan 6-njy orunda durýanyny görkezilýär. We 2017-nji ýylda Türkiýede 3847 sany Türkmenistanyň zähmet migrantynyň iş ruhsatyny alanlygy bildirilýär. Ýadyňyza düşýän bolsa, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenler gepleşiginiň ogulky sanlarynyň birine 2012-nji ýyldan bäri Türkiýede işläp beren köne pasportly we bikanun wizasyz Türkmenistanyň migrantlar barasynda geçiren barlaglaryňyzda olaryň sanynyň ýüzlerçe müňe baryp ýetýändigini aýdypdyňyz. Murat Erşahin, Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň esasy köpçüligi näme üçin bikanun ýagdaýda? Muň sebäbi ýa-da sebäpleri näme? Şimdi bunun sebebi ben kendi tespitlerimden yola çıkarak söylüyorum size. Türkmenistan vatandaşlarının %99'u ev hizmetlerinde çalışıyor. Yani men öz tejribelerime salgylanyp bunun sebäplerini häzir size aýdyp berjek. Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň %99 göterimi hojalyk işlerine işleýärler. Meselem çağa ýa-da hassas eretmek we beýlik hojalyk işlerine zähmet çekýärler. Türkmen migrantlarynyň hojalyklaryny işledýänler olary saglyk kepilligi bilen üpçün etmek islemeýärler. Käbirlerde iş ruhsatyny saglyk kepilligini türkmen migrantynyň özüniň tölen halatyny alyp berjegini aýdýar. Şeýle ýagdaýda türkmen zähmet migrantlary hem her ay saglyk kepilligi üçin $160 hojaýynyň deregine özü tölemek islemeýär. Türkiýanyň kanunlaryna görä aslynda saglyk kepilligini zähmet migrantyny işledýän hojaýyny tölemeli. Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň iş ruhsatyny alman bir kanun ýagdaýda işlemeginiň birinji sebäbi hojaýynyň onu saglyk kepilligi bilen üpçün etmekden ýüze gurmagi. İkinji sebäbi bolsa häzir Istanbulda migrantlara ýaşaýyş ruhsatynyň 2 ýyl möhlet bilen berilip başlanmagy. Türkmenistanly migrantlar 2 ýyllyk ýaşaýyş ruhsatyny alandan soň iş ruhsaty aljagan bolup duranok bir kanun ýagdaýda işlemäge mejbur edýärler. 600 TL'den sigorta primi ödemek istemiyorlar. Bu sefer de diyor ki yabancı, yani Türkmenistan vatandaşına sigortayı sen ödersen kabul ederim çalışma iznini diyor. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkpermit hukuk geňeşdarlygy firmasynyň başlygy Murat Erşahin bilen gurrundaşlygymyza dowam edýär. Murat Erşahin, Türkmenistanyň Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowuşýan hatlaryň köpüsini Türkiýe iş wizesi bilen gelmeň şertleri soralýar. Hawa, Türkmenistanyň Türkiýe iş wizesi bilen näme dip gelmeli? Dinleyijilerimize şunu düşündüräýseňiz, Murat Erşahin. Şimdi Türkiye'de yabancılarla ilgili şöyle bir durum vardır. Yabancıların hepsi çalışma iznine tabidir. Türk vatandaşıyla evli olsa da, mülkü olsa da eğer Türkiye'de Türkiýanyň kanunlaryna görä migrantlar hökmany suratda iş ruhsatyny almaly. Türk raýatyna durmuşa çykanlar Türk bilen öýlenenler ýa-da mülk edinen bolsa da hökman iş ruhsatyny alyp işlemeli. Meselem hojalyk işlerine işlejekler üçin belli kadalar var. Kanuny ýagdaýda çağa seredýän bolup işlejek bolsaňyz çağanyň ýaşy hökmany suratda 12 ýaşdan kiçik bolmaly. Hojalykda hassas seredip kanuny ýagdaýda işlejek bolýanlar üçin kesel adam 65 ýaşdan garry bolmaly. Ýoksam şeýle hojalyk işleri üçin iş ruhsaty berilmeýär. Firmalarda iş ruhsaty bilen işlejek bolsaňyz hökmany suratda ol işi migrantdan başga adam edip bilmeýän aýratynlyga eýe bolmaly. Türkiýanyň iş we sosial üçinçilik ministrligi Türk raýatlarynyň edip biljegi işlerine migrantlaryň iş edilmegini maslahat bermeýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň Türkiýe iş ruhsaty ýagny iş wizasy bilen gaýtsalar has gowy bolar. Bu ýerde üns berilmeli bir ýagdaý bar. Meselem Türkiýede deporda bolan esasan Türkmenistanly we Özbegistanly migrantlar onu aýyrtmak üçin iş ruhsatyny alyp ýyz ýanyna goýup bolsun etdirýärler. Olary Türkiýeden gidip barýan mahaly bir kanun işläni üçin salynan jerimesini tölemeýänligi sebäpli deport goýulýar.
Geçen ýyla çenli gaty köp migrant Türkiýe gelenden soň iş ruhudyny goýup etdirýärdi. Geçen ýyl Türkiýanyň iş we sosial üçinçilik ministrligi bilen migrasiýa gurulugy birlikde muňa garşy çäre görmek üçin herekete geçip iş ruhudyny goýup etdirene bir ýyl boýunça ýaşaýyş ruhudyny bermegi gadagyn etdi. Eger işleýän ýeriňizde oňuşuksuzlyk bar bolsa ýa-da başga bir ýere işe geçjek bolsaňyz Türk Permit firmasyna geliň, biz siziň iş ruhudyňyzy başga firma geçirip bereli. İşleýän işini çalışacak bolýanlar iş ruhudyny goýup etdirmesin. İnsanlar çıkarken de Türkiye'ye geldiklerinde de ikinci bir masraf olmaması için direkt çalışma izniyle gelmeleri bizim için ve onlar için çok önemli. Mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň temasy Türkiýede iş ruhsady bilen kanuny ýagdaýda işlemeň şertleri. Türk Permit hukuk geňeşdarlygy firmasynyň başlygy Murat Erşahin bilen gurrundaşlygymyzda dowam edýäris. Murat Erşahin, Azatlyk Radiosyna ýüz tutan köne pasportly türkmen zähmet migrantlary nädip iş ruhsadyny alyp bolýanyny, ýagny nädip kanuny ýagdaýa geçip boljagyny soraýarlar. Köne pasportly türkmen zähmet migrantlary iş ruhsadyny alyp kanuny ýagdaýda işläp bilýärmi? Şu arada da bir maglumat beräýsiňiz. Murat Erşahin, eski pasaportlardan insani ikamet izni alabildiklerimiz var. Onlara insani ikametinin süresi boyunca çalışma izni veriliyor. Birçoğuna da aldık. Köne pasportu bolan türkmen zähmet migrantlarynyň käbirine ynsanperwerlik taýdan ýaşaýyş ruhudyny alyp bildik we olary ýaşaýyş ruhudynyň möhledi boýunça dowam etjek ýagdaýda iş ruhudyny alyp berdik. Geçen hepde bir näçe türkmen zähmet migranty şeýle ýagdaýdan soň Türkmenistana köne pasportyny çalyşmaga gitdi we hiç ýyl problem ýüze çykmady. Türkmenistan hökümeti daşary ýurtlarda bir kanun ýagdaýda işleýän migrant raýatlaryna ýurda gaýdyp gelene deport goýar. Ýöne geçen hepde ýanky aýdanymy ýaly edip dokumentini düzeltip iş ruhudyny alyp Türkmenistana baranlara deport goýulmady. İnsanperwerlik taýdan ýaşaýyş ruhudy diňe bir-iki gezek berilýär. Şonuň üçin hem köne pasportly türkmen zähmet migrantlarynyň iş ruhudyny alandan soň hökmany suratda Türkmenistana baryp pasportyny çalyşyp gelmegini maslahat berýär. Türkmenistanyň Demirgazy Kipr Türk Respublikasy bilen diplomatik gatnaşygy bolmansoň köne pasportlylar Kipr'yň Demirgazyna iş ruhudyny alyp arkaýyn işläp bilýärler. Türkiýede iş ruhudyny alyp köne pasporty bilen Kipr'yň Demirgazyna gidip 3-4 aý soň Türkmenistana baryp pasportyny çalyşyp gelýänler köp. Täze türkmen zagran pasportu bolanlar ýaşaýyş ruhudynyň möhletiniň gutarmagyny bir aý galanyny iş ruhudyny almak üçin ýüz tutup bilerler. Täze pasportu bolan ýöne wizasyz gaçyk ýagdaýlary bolsa başga bir ýurda baryp geler ýaly kömek edýär. Ýygyna dolanyp gelen wadyna hem owul ýaşaýyş ruhudyny we onuň ýanynam iş ruhudyny oňaryp berýär. Yani bir defa alabilirsiniz ya da iki defa alırsınız. Çalışma izninizi de aldığınız zaman biz gidip yeni pasaport alıp gelmenizi tavsiye ediyoruz. Murat Erşahin, Türkiýede iş ruhsadyny almagyň nähili peýdaly tarapy we şoň bilen jemlesek şuňky gepleşigimizi Murat Erşahin söz sizde. Tabii ben size kısaca çalışma izni avantajlarından da bahsedeyim. 5 yıl üst üste çalışma izni alırsanız tabii ki vatandaşlığa başvurma hakkınız var. Türkiýede 5 ýyl ýyly iş ruhsadyny alanlar Türk raýatlygyna geçip bilýärler. İş ruhsady bolanlaryň aýratynlykda ýaşaýyş ruhudyny almagyna gerek ýok. Ýaşaýyş ruhudy bolan migrantlar bolsa hökman iş ruhudyny alaýmaly. İş ruhudy bolan migrantyň saglyk kepilliginden ähli maşgala agzalary mowut peýdalanyp bilýärler. Ýagny keselhanalardaky barlyklar we bejerikler bilen däri dermanlar hem mowut üpçün edilýär. Ýene bir artykmaş tarapy iş ruhudy bolanyň maşgala agzalary maşgala ýagdaýyndan ýaşaýyş ruhudyny alyp bilýärler we ondan soň hem mesbelelikde Türk raýatlygyna geçip bilýärler. İş ruhudyny alanyň haklarynyň tutuş maşgala agzalary peýdalanyp bilýärler. Türkiýede şeýle sebäplerden iş ruhudyny alýan Türkmenistany zähmet migrantlarynyň sany barha köpelýär. Siz ve eşiniz, çocuklarınız yararlanabilir. Çalışma izni aldığınız zaman devlet hastanelerinden, bütün yerlerden ücretsiz eczanelerden ilacınızı alabilirsiniz. İstanbul'daki Türk Permit adlı geňeşdarlyk firmasynyň başlygy, hukuk geňeşçisi Murat Erşahin, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun. Sağ olun Devlet Bey. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen gepleşigimiziň buňky sany tamam boldy. Mehriman doganlar, türkmen diasporasynyň meselelerini gün tertibine getirmek ýa-da dünýäniň dürli ýerine ýaýran dünýä türkmenlerini tanatmak isleýän bolsaňyz, metbuat@gmail.com elektronik hat salgysyna hat ýazyp biziň bilen aragatnaşa geçip bilersiňiz. Azat tolkunlardaky ýeneki efir duşuşyklarymyza çenli hoş sag bolun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.